Aşgabatyň bazarlaryna narhnamalar asyldy. Onu ými tönümleriniň bahalary görkezilýär. Aşgabatyň bazarlaryna bazar administrasiýalary haritlaryň bahalaryny görkezýän narhnamalary asýar. Ýöne satyjylar käbir haritlary görkezilen bahadan gymmada satýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 4-nji iýulyna howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerine habar berdi. Habarçy bazarlardaky azyk haritlaryň soňky bahalaryny öwrendi. Sygyr etiniň 1 kilogramy hususy sewdada 29 manada durýar. Ýöne bazarlarda onuň kesgitlenen bahasy 25 manat. Tügü satyn aljak bolsaň onuň narhnamadaky bahasy 15 manat diýip görkezilenne bolsa, satyjy onuň 20 manada durýanlygyny aýdýar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň Gülistan bazaryna ýerleşýän narhnamanyň suratyny uratdy. Onda ými tönümleriniň bahalary we suratlary görkezilýär. Narhnamanyň ýüzünde Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň Gülistan döwlet sowda merkeziniň azyk haritlarynyň narhnamasy diýilen ýazgy bar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň bazarynaky käbir haritlaryň bahalaryny uratdy. 1,5 litrlik süýt 4 manat, çörek 2 manat, täze kartoşka 6 manat. Düýüp soğunun 1 kilogramy 3 manat, ýaşyl soğunun bowdujugy 2 manat, pomidor 7 manat, hyýar 3 manat, tuýynyň 1 kilogramy 15 manat, şeker 7 manat. Hususy sewdada şeker 12-13 manat, sygyr we goýun eti 30-35 manat aralygyny diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosy 31-nji maýda Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň öňünde döwletiň kesgitlen narhyndan çäkli mösberde şeker, tuý we ösümlik ýagyny satyn almak üçin onlarça adamyň nowaty durýanlygyny habar beripdi. Dukanlaryň arka taraplarynda nowaty durýan adamlaryň sany 100 ýetýär. Olaryň arasynda eli çagaly eneler, gartaşan adamlar we aýallar, ýaşlar we çagalar hem bar. Olar ýer-täherden nowaty durup başlaýarlar. Şekeri, tuýyny we ösümlik ýagyny dukanlaryň arka tarapyndaky gapylardan satýarlar diýip Azatlyk radiosynyň anonim şertde maglumat beren paýtagtdaky habarçylarynyň biri 31-nji maýda gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde golaýda Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowşan video ýazgylarda döwlet dukanlarynyň öňünde dören uzun nowatlar görkezilýär. Şeýlede maýyň aýagyny Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň tuý we şeker gytçylygy barada habar berdi. Habarçynyň maglumatyna görä tuý adam maşyna 3 kilogramdan satylýar. Onuň 1 kilogramynyň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahasy 8 manat. Şeker her adam maşyna 1 kilogramdan satylýar. Onuň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahasy 7 manat. Aýdylmagyna görä hususy sewda nokotlaryna 1 kilogram tuý 20 manatdan, şeker 12 manatdan satylýar. Beýleki tarapdan habarçylar döwlet dukanlaryna satylýan 1 kilogramy 7 manatlyk şekeri 9 manatdan satyn alandygyny aýdýan adamlara duş gelýändigini habar berýär. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowşan bir videoda döwlet dukanlaryna tuýynyň, şekeriň we ösümlik ýagynyň sewdasy togtadylanyň soňra dukanyň arka tarapyndaky gapysynyň bu azyk haritlarynyň şeýlede towuk ýumurtgasynyň usurluk bilen çykarylyp başga ulaglara ýüklenip alınıp gidilýändigini hem görse bolýar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine degişli dukanlaryň öňündäki nowatlar barada bu ministrligiň özünden maglumat alyp bilmedi. Şol bir wagtyň özünde Azatlyk radiosynyň habarçylary döwlet dukanlarynyň öňünde döreýän uzun nowatlaryň fonuny paýtagtyň bazarlaryna käbir haritlaryň bahalarynyň gymmatlaýanlygy barada 31-nji maýda da habar beripdi. Olar haritlaryň hiline de ünsü çekýärler. Türkmenistan soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän wagty Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ozal halky mut berilýän elektrik energiýasynyň, gazyň, suwuň, duýdyň we käbir hyzmatlaryň ýeňillikli üpçünçiligini ýatyrdy.